Kaka mertir gidip bar ya. Bilýän. Sağ ol. Hani yören. Dur. Dur. Aklan. Nah. Hani gelin oğlunlar. Meryem nerede? Geliye. Meryem geldin mi? Bugün sürüyün ýagdaýyny çık. Davut Hemmedat gowy dedi. Gowy, gaty gowy. Meryem, men ýokam. Ejeň we gyýy doganyň üçin köp jogapkärçilik çekmeli bolarsyň. Bilýän kaka. Men näme etmeli bolsa berjay etmäge taýyn. Onsoňam sen ýetişip barýan. Biziň seni bu ýerde hemişelik saklamajagymyzy bilýänsiň. Men gitmäge howlugam ok kaka. Hawa. Dogan oglanım Yunus öten akşam gelip meniň bilen gepleşdi. Näme hakda kaka? Sen we oglu Hanok barada. Ol garynnaşlyk açmagy teklip etdi. Toy etmek. Sen oňa näme jogap berdiň? Olaň gowy maşgalasy bar. Oglu Hanogam salihatly gowy ýigit. Ýöne men oňa näde durmuşa çykaýyn kaka? Näme diýýän gyýdym? Ol meňe allal. Biziň fikrimiz deňelmeýär. Bir meňdeş pikir etmek. Sen menden gizleýän bir zadyň mamy? Ol oglan sana azar berdimi? Ýok, elbetde ýok kaka. Beýle zat bolanok. Ýaxşy, onda men ertir ýerden gitmeden öňün çözerim. Ejejan, men hanowa durmuşa çykjak gel. Bu näme dogry bolýar? Näme dogry? Bu zatlar ilki başdan märi dogry da ahir. Dogan oglanım Yunus gowy maşgaladan. Hanogam gowy oglan. We meniň owadan gyýdym Meryem hemşeýle. Muň nämesi näme dogry? Emma ol İsa'ň ýzyna eýerji däl kaka. Näme men bilen oýnaýdýanmy? Menem şol Nasralynyň ýzyna eýerem. Sen meni hem kakan hökmünde inkar edýänmi? Sen we joralan bu gyýdyň kellesine näme pikirler goýupsyňyz? Meryem, bar doganyň bar. Sen gyýdyň Hanoga durmuşa çykmaktan oň İsa'ň ýzyna eýermeýänligi üçin ýüdörýärmi? Musa, Meryem için gowsyn etmek isleýäniň bilýän. Ýöne şu meselede oň özüne erk berseň bolmazmy? Erk bermekmi? Hanogy saýlasa gowy. Ol awralygy, oň kakasam, men garynnaşym, men dogan oglan. Ol maňa ýüregini açdy. Gyýdymyzda göwülleriniň bardygyny aýtdy. Onsoňam başga bir bilen dälle Yunus bilen garnaşlyk açmak saň aňsadrak bolmazmy? Hawa bu aňsat. Eýsem durmuşymda ýekeje zat hem aňsat bolmaly dälmi?
Bu senin için ansat Musa. Yönü Meryem için näme? Bu onun bütün ömrüne devam eder. Durmuşda ýeke bolmak näme mundan gowmy? Sen ertir gidip barýan. Olin tek ýaş. Bu meseleni dolanıp gelýänçän goýay. Bilýäňe hiç haçan dolanmadygy mümkin. Nahum hakda oýlan. Beýle zatlary diýme göre. Men öýüň eklejisi, maşgalanyň başy. Bu zatlar barada men oýlanmaly. Eýugam Dawudam bu ýerde bolar. Dawudyň ertir tutsak edilmek ahman. Oň aladasyny özüm eder. Şeýlemi? Ýatdan çykardyňmy? Uzak wagtlap hassadyň. Muny bilýäňi? Hudaýa bil baglalyň, oň öz üpçün eder. Hemişe üpçün edişýärmi? Hawa hut şeýle. Ine, ol şeýdip üpçün etdi. Men bolsa bärde bolmaryn. Musa, Meryem hakda oýlan, onuň duýgularyny üns ber. Häzirlikçe bu meseleni soňa goý. Hudaý üpçün eder. Doğan oğlanım Yunus'a näme diýerin? Bir zatlar oýlap taparsın. Ol näme diýdi? Aladalanma. Gitmezden öň bir zatlar etjene meni ananamok. Adamy mikimiziň öküzler ýaly bolmagymyzy islämok. Näme diýmekçi bolýan? Bugün erden Ýakobyň öküzleriň oňa baş bermeýänini gördüm. Olar bir boýunturukda bolsa da, herse bir tarawa çekerdi. Şeý dep hiç ýerde ýöremediler. Hanok bilen senem şeý dersiňizmi? Şeý etmersmi näme? Eger men Isaýa yersem, o bolsa eýermese. Dogry aýtjaň Meryem. Ýogsa da gyzawanyň nähili? Ýa-dow, ysgyndan gaçan. Şonda da umytly. He. Ýagşy. Aslynda ol göwrellik üçin ýarawsyz. Men onu göresim geler. Hawa. Kakam gowy adam. Ýöne heniz Isa eýermeýär. Hemme zatyň öz wagty bar balam. Käte men şüphelenýän. Hana o kabul etmen kakama alada goýýan. Ve dogry edendirin dip umid edýän. Emma menkine dogry bolsa näme? Eger bizinkine dogry bolsa näme? İsaň ýeketäk ýoldugyny men nädip bilmeli? Oň sözleriň hakykatlygyny men nädip bileýin? Çünki on geljek müňlerçe ýyl mundan öň aýdylypdy. Hudaý dünýäni ýaradandan soň adam bilen how oňa garşy günä edenlerine Hudaý aýaly onuň tohumynyň ýylanyň kellesine uğratjakdygyny aýtdy. Şeýle hem bir gün bu aýalyň tohumundan biri günäniň we şeytanyň güýjüni weýran eder. Hudaý İsa gelmedinden ýüzlerçe ýyl öň peýgamberler arkaly gepledi. İsa peýgamber Mesihiň boý gyýdan dowuljakdygyny ulan etdi. Mika peýgamber bolsa onuň çörek öý diýmekligi aňlatýan. Beytullahymda dowuljakdygyny aýtdy. İsa umydymyzdyr we ýaşaýyş çeşmämizdir.
İsa'ya peygamber şunu hem öğlan etdi. Mesih äsgerilmez, insanlar onu reddeder. Ol urulup yenciler ve bizim için can verer. Ol bizim hastalığımızı özüne aldı. Bizim derslerimizi çekti. Bizim yazdıklarımız için ol yaralandı. Bizim etmişlerimiz için eziyet çekti. Emma onun yaraları arkalı biz şifa taptık. Urulup çeken ecir arkalı bir tövbe olduk. İsa utancımızı öz üstüne aldı. Ölümden direlenne, edil Hudaýyň howena söz berşi ýaly şeytanyň ve ölümün güýjüni weýran etdi. İsa ýaşaýşy, ölümü ve direlişi arkaly Hudaýyň ähli peýgamberliklerini berja etdi. Meryem, biz mukaddes ýazgylary ananyp bilýäs, çünki olar suud edilen hakykatlardyr. Olar Hudaýyň sözi. Olar gudrety güýçliň ilhamydyr we olary goraýar. Olaryň päkligini saklamak üçin berk durýar. Olar edilşi çörek ýaly biz ümitlendirýär. Ýöne olar çörekden has gereklidir. Resul Paulus şeýle ýazdy. Mukaddes ýazgylaryň ählisi Hudaýyň ilhamydyr. Olar hakykaty öwretmek, günah edýänleri faş etmek, ýola getirmek, dogrulukda terbiýelemek üçin peýdalydyr. Sen İsa we mukaddes ýazgylar hakda şeýle gürläňdi, men özüm ynamly duýýam. Ýöne men şol ynamy ýüregimde hemişe saklamak üçin näme etmeli? İmanyma göre men bu durmuşda nädip ýaşamaly eje? Bu senin ukkalyň Meryem. Bizim hemmemiz Hudaýyň sözüne inanyp boyun ýolluğumuz üçin imanymyzdy ösýäs. Sen oňa gün-günden näçe köp tabyn bolsaň, olam şonça saňa gerekli iman we faýhasy berer. Davud, hemme zat gowmy? Öz kakam bizi taşsap. Aripanyň köşklerini gurmağa gidýäkä. Men näde gowy bolayyn? Daud. Sen meniň gitmeliligimi bilýärsiň. Sen bolsa ejeňe, uyalaryňa we iniňe seretmelisin. Sen şuna söz ber oglum. Elimden gelen nederim. Sana inanýarym oglum.
Hoş, sağ ol kaka. Hudaý sana ýar bolsun. Bu wakadaky ýaly ýagdaýa siz nähili garardyňyz? Käbir möhüm meselelerde alalaşmadyk ýagdaýynda Meryem kakasyna öz hormatyny nähili görkezýär? Şuhelenmezlik üçin ejesi Meryem'e nähili kömek etdiýär? Nämäniň hakykatdygyny biz nädip anyklamaly? Bu bölüm size şuha we ynam marada näme görkezýär?